Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz ýene de şol halkymyzyň saglyk ýagdaýy bilen baglanyşykly boljak. Esasan şu günkü aýdyljak zatlar şol ýurdun daşyny işläp beren, hatda Türkiýe döwletini işläp beren halkymyzyň hal ýagdaýy bilen baglanyşykly boljak. Ene görşüňiz ýaly, bilşiňiz ýaly soňky 6-7 aýyň dowamyny bir näçe gezek video rolik goýuldy. Bizim marly ýyllaşymyz bar. Ýanky KHL Nazarov ady familiýasy. O ýaş ýigit öňe ýygynyň atasy bar, 2 san çagasy bar. Ýöne Türkiýe 18-nji ýylda işleme gaýdandan soň Neştaýda bir dert tapynyp kellesini operasiýa etdirdiler. Bärdem Türkiýede gatykan agyr hassa bolupkan wagt ýatdy. Ýöne şoňa bütün halkymyz, watandaşlarymyz kömek etdi diýsem ýalňyşman. Dürli ýerden dürli adamlar tarapyndan erkim elden gelenini, ýagdaýyň çatdygyndan Kakymradyň saglygyny dikkat etmek üçin kömek etdiler. Häzirim edip otyrlar ana. Ýanky biziň ýaşlymyzyň emesini görkezilip duran hazynada şu neçeli soňky güllerde näçe pul gelip düşdi Kakymradyň ýa KHL-iň hasabyny olam görünüp dur. Watandaşlar sag bolun, birinciden Taňry ýalkasyn edýän dogurlyk kömegiňiz üçin hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn. Indi men bärde näme gozajak bolýan? Bizde şu mahal dürli dertten ejir çekip ýatan watandaşlarymyz diňe KHL-mi ýa başga da adamlar bar? Adalatyň hatyrasyny aýtjak bolsak, Türkiýede her gün ýene KHL ýigitler we gyýlar denanlaryna keselhana düşüp dur. Kim öz başyny çarapdyşýar, kim ýagdaýy bolman dürli kesellen Awene keselhanalara düşýär, ondan taýda tölek etmäge de ýagdaýlary ýok. Kimiň özi, kimiň çagasy, kimiň aktygy, bular ýaly ýagdaýym bar Türkiýede. Gara ýagdaý gaty agyr, ýöne hemme kişi kömek etmäge halkyňa mümkinçiligi ýok. Onu da biz dogry düşünýär, sebäp biziň hemmämiziň başymyza alyp duranda diňe bir KHL ýaligitlerimiziň bäşde onusy bolsa onu aýtmanam alyp çykyp bolar diýeni gatykan bolup duran şular ýa betbagçylykly. Näme alamaty? Indi görýäňizmi? Ortadan bir sözü var diýdi. Şular ýa doma isteni pomagayt diýär. Öz öýüňde bolsaň şu diwarlarym kömek edýär diýdi. Muň asyl manysy eger biz öz watanymyzda bolsak, öz doğan anlaşlamamızın arasında bolsak, doğduk depemizde, ocağımızda bolsak, derdiňem ýeňil geçme gaty mümkin we bolup biljek zat daş töwüren dostyar doğan anlaş bolup dursa, adam islenlik diýen ýaly keseliýen geçip bilýärdi. Göni gelmedik ajalyň galyny alyp bilýär. Şol daş töwürende adamlar özüniň mähri bilen, özüniň saňa bolan söýgüsi bilen, duýgusy bilen o hosarlygy bilen şeýdip adamyň keselini ýa ejerini ýeňledip ýa ýeňip geçip bilýär. Emma daşary ýurtda işläp beren watandaşlarymyza olar ýaly mährem ýok, olar ýaly innegem ýok, olar ýaly kömegem ýok. Her bir adam öz başyny özü çaramaly bolupdy. Bölem gaty agyr ýerdi. Ýöne şu ýerde şu zatlaryň öňüne böwet bolup duran ýeke zat bar, olar mene Türkmenistanyň özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýetkar topary bolupdy. Olar halkymyzyň arasyny deň bölüler. Bir bölege içinde grew saklanyp otyr, bir bölege daşyna hana talibançylyk edip, şo grew saklanyp oturan watandaşlarymyzy eklemelidir, saklamelidir. Bularam bugün bolmasa erti geçer, bugün gaýrat edelik. Ýagty günlerim geler. Öňkü diktator öldü, bir diktatorum öler. Allah gowsun etsin hepemme. Öz etmeli borcuny, işini, ählisini Allah Taala'nın boynuna yüklep ejir çekip oturan halkymyz bar. İçinde de daşynda da.
Ýöne şol hökümet adamları, raýatlary eýelik etmeli. Oň borçy şol. Şo borçlary ýerine ýetirmek üçin halk şolar hökümet edip taýlady ýa prezident edip ýa ýene biri. Ýerine ýetirmeýän gün şo onuň küçtün berip işinden gowulmaly. Ýewropada şeýdilýär watandaşlar. Bizde 30 ýylly iki diktator hana gülli al oturan halkymyzy negüne sallalar. Indi bärde diýjek bolýan adam, indi samalyot gatnawy bar diýer. Türkiýe gelýär samalyot, Türkiýeden gidýär samalyot. Ana çarjowy barıp goňýar samalyot ýa Krasnovodska barıp goňýar samalyot. Onu näme üçin onu şu ýatan hassalary akidenatlary ýydyna? Näme üçin beýle bolýar? Hana bir ýyl bäri konsullugyň kapysyny kakyp ýön, maňa hiç şeýle kömek ýok. Siz diňe ýalan sözleýäňiz, maňa watana gaýtmagy mümkinçilik döredin diýip ana inni mejbur bolup bir watandaşymyz ana videorolik goýup duran ady Güýş Murat familiýasyň Babajanow. O ýüzüne gizläp oturana, şäp inni ol adamyňa inni derdi hetden aşypdyr. Ol watanyna gaýtjak, ene toprağa dolanjak, çağalarynyň arasyna barjak. Näme bolsa da başyna geleni şo taýda görjek. Ol insanyň haky, ol insanyň hukugy watandaşlar. Onu berja etmek, ol hökümet diýip atlandyrýarlar gönümel borçy isle ilçi bolsun, isle aňyrdaky oturan ol lellim bolsun, tapawdy ýok. Her bir ödipede oturan adamın yerine yetirmeli funksional borcu var. Olamam şo borcu öpçün etmek. İlçihanalar näme üçin otur? Şu taýda daşary ýurtda ýaşaýan türkmenistanlaryň hak hukugyny goramak we gerek ýagdaýyna olara arka durmak, kömek etmek. Ine şolaryň bar borcu. Ýöne bizäkiler para horluğun ojagy. Hemme zady diňe para. Şoň üçin ene ýurda gaýdy bilmän oty Güýş Murat Babajanow. Näme üçin samalyotlar uçupdyr? Emma oňa orny ýok. Näme üçin ol aýdaly Gurbanolyň tohum tiýji ýegelleri ýene biri ýa olara hyzmat edýärler hana bütün dünýä at salyp böyle samalyotla eýläselerim ýollar açyp ýygyna gaýtsalaryň islenip döwleti siýahat etselerim. Näme üçin biz sada halka zähmetke şalky bolana? Ine şol sebäpli, ine keselçil sebäpli ýurtdyň daşyny şu mahal keselhanalarda ýatan adamlar ýa türlü keselden ezir çekip ýatan adamlar öz watanyny dolanyp bilen atlar. Ine şolaň birini bärde maňa maglumat ugradan adamlar bardy. Bir ýeke ýagdaýda hanmra da günne-günaşa bolupdyr. Ine seredin diýip ine uradylan bir topar video materiallar var, faktlar var. Ine men şolary mädir haýyş edin, goýsullar şu tak. O biriniň ady ýogulun watandaşymyz var. Ýadyňyza düşýär. Amandan 2-3 hepde ozalam ine rolikleri ýaýrapdy. Bütün hemme şol mass mediada Gülnara diýip bir doganymyz bardy. O men ýeke ýurtda ýydymda galynym ýok, hiç kimim ýok. Ýöne men şu döwletde ölesim gelenak. O men gaýrat edip ýurdum aşyryň. O men şu taýda jaýlanjak ata watanymda jaýlanmany şular ýalyny artşkaýet bilen çykyş etdi. Indi ýoksa benne, ýok bolupdyr. Allah rahmet etsin, o zayi cennetten bolsun. Ýöne ol haýyş etdi. Bir dogry düşünün, ol öljek bolup ýatan hassan haýyşyny bir ýerdäki bennesi eşdämel haýsy wezipe ýelýänem bolsa. Ýöne şu zatlaryň üstünden böküp geçdi, haram bolar. Ana o qaqa söylerine seredin, bütün Türkmenistanyň kellesine tahyýa eýdirdi. Aýarlaryny gyňa zoratdy. Kimmiş ol? Sebäp şunu dogry, şunu ýasany ustamyş. Şu döwleti döwlet eden, şu döwlete hyzmat eden, şu döwletde zähmet çeken, bu dünýäsini täzelen, gojalan ýa öňkü nesiliň çagasy şol günleri. Oňa näme üçin ata watana dolanmak bolunak, öýden atasynyň gapdalyna jaýlanmak hukugyny mahrum edilýär? Gurbanolyň kyn bolsa 40 güllap bütün Türkmenistan ýasmatam tutmaly, islenlik kalhoz birleşigine de muňa sadaka bermeli. Ine o doganmydan beýip gitdi, dünýäsini täzeledi. Oň ýanyny ýene bir habar var. Ana Nur Jamal Melaýewa
1972-nji ýylda doğulan. Ene, şu mahal oğul gyzyny ýetişdirip aktyklaryna gowanyp oturmaly döwri. 50 ýaşany. Ana o görgülemine ýok bolýan. Dün öňül iki bir köwüllükdi. Goýun oňam suratlaryny hana seredin. Ýene de bir watandaşymyz Kurbanay Jumaniýadowa 1952-nji ýylda doğulan, ýalňyşmasam 11-nji ýyldamy ýa 9-njy ýylda Türkiýeге gelen işlemäge. Şondan märe mene şu taýda dähmet çekip. Ene, bu görgülen watana gidip bilmän. Ene. Şu ýerde Türkiýede jaýlandy. Mundan maşada ana çärjegli bir aýal bolanmy ady Nasibahan, familiýasy Hemraýewa, agyr hally, agyr ýagdaýda getirilip keselhana ýerleşdirilipdir. Dilsiz agyrsyz ýatyr. Ene haýyş şol şunun şu Nasibahanyň doğan garyndaşlaryny tanıyan adam bar bolsa, hemmäňizden haýyş watandaşlar gaýrat edin de şol doğan garyndaşlaryna ýetirin. Ene Nasibahan agyr hally Türkiýede keselhanada ýatyr. Bu roligim bar, o internette de var, menem haýyş etdiler, menem şu haýyşy size ýetirýär. Ene bize watandaşlar, bizim hemmämize edil şu ýokardak agdalyk geçiren adamlaryň ykbaly garaşyp otyr. Ýurda dolanmak ýok. Şonu bek bellep goýun. Egerde şu aňyrdy, şu din imansyz kapyrdan beter hökümet jenaýetçi topar häkimet başyna oturjak bolsa, şu Türkiýede işlep berilirmi? Ya şuun kun özüne gujur gayraty yeterlik gowy ýaşlyň ýelgenne ol işden bilýşilgap berildi. Ay bolýa wagt bor bizim barak dolanır. Ýok. Dolanmarsyň. Şu hökümet halkyň depesine galgap oturjak bolsa, siziň ýam ırsyňyz üzülli, irişdäňiz özüň şu Türkmenistanyň. Size meýletin ýol açjak bolup duran hökümet ýok. Ol aýda bir samalyot ýa iki samalyot ugradany bilen ol otak siziň minmek emäňiz şansyňyzam ýok şol samalyotda. Şaňyzmy? Onun için ol hökümetiň allawçylary ay ine reýsatçyly otak uçýar, butak uçýar. Uçýan bolsa ine şu agdalyny adamlar näme üçin watana uçurulmady? Näme üçin şulara eýelik edilmedi? Näme üçin şu neçeli güýşmurat ýerleşimi otyr? Watana gidip bilmän. Bir ýyl bar hökümetiň ähli gapysyny kakyp, şonu da peýda ýok. Siziň hem hiç biriňizde ýol ýok. Ýurda dolanmak. Sebäpsiz gerek däl. Siz diňe bir zat üçin gerek, şu içindäki az oturan halky siz daşyndan öz agdyňyzdan alyp, şolary siz eklemeli, siz saklamaly. Hökümetiň ol adamlar bilen işi ýok. Olaryň saglygy bilen işi ýok, işi bilen, durmuşy bilen, okuwy bilen, mektebi bilen. Hiç tat bilen aňyrkylan işi ýok. Olary näçe şu halk ýer ýüzünden çaltyrak ölüp gutarsa şonça gowy. Oň ornuny hana daşary ýurtly işgärleri, firmalary getirip işledip otylar. Watandaşlar, ine size aýdyň mysal. Biziň hemmämize şolar ýalyk balgaraşy. Biriniňki bir gün Irak gelir, bir nobat birimize beýlekimize 5 gün gijrak gelir. Ýöne hemmämiziň maňlaýymyzda bardyr şundan. Hiç kim aman sypyp bilmez şonum berk bellek goýun. Onu soňam şol uçýan iki ýeke samalyoda $1,000, $3,000, $5,000 berip, $10,000 berip uçýarlaryň bar diýip aýdýarlardy. Şulary berip siz aňyrda näme gün görjek? Şu taýda diýişdirine gedip ähli ýygnanjagyňyzy, bir garnyňyz aç, bir garnyňyz dok. Şunu özüňiz bir inagana iýip diň zalman gijegini rahmet çekip gazananjagyňyzy ilçhana goýup ýene de şol watana barjak bolsaň, watanda da ýene de şol ýanky hökümetiň eleginden geçjek bolsaň möhemän. Ondan aman sypsaňyz ýene şol odul eklap oturan 4 ýa 5 maşgalaňyzyň içine 5-nji, 6-njy azadym bolup barjak bolsaň, siz näme çözjek o taýda?
Eger şu yerde yurdun daşına siz göreşmäni öwrenmeseňiz, öz hakkykyňyzy gorumagy öwrenmeseňiz, yurdun içine barıp siz şo taýda näme etjek? Ine bardyňyz, aýdyň maňa menem bir estik galaýyn. Ine o az otyr şo taýda aýalyňyz çağılaňyz ýa äriňiz çağılaňyz ýa eniňiz ataňyz çağılaňyz bilen az otyrdy. Sizden şolun üstüne yenim bir azadam bolup barjak. Size näme o taýda iş garaşyp durum? Ýa hökümet size guzak açyp garşylap size pensiýa berjekmi? Ya size kredi suda verecek mi prosenti? Näme garaşy? Ýene de şo gurçuluk durmuş, siz şo taýda ölüp gitmeli. Dördü adamyň üstüne kesellap oturalaň üstüne siz 5-nji bolup barmak. Şonuň üçin şu aýdylýan zatlardan bir özüňize netije çykaryň. Biziň öňümüz garanky. Diňe ýeke ýol bar ýaktylyga çykmak üçin. Şol jenaýatkar topary häkimet başyndan biz düşüräýmeli. Janymyzy agram talep edeli, ömrümüzi kesip geçmeli, näme etmeli bolsa biz edämeli ýöne şol hökümetden biz diýmeli. Diýilmasa günden ne bolýan işleri, barylýan ýoly garankylygy, tümlügi özüňiz görüp otyrsyňyz. Men gysgaça şunu aýdaýyn watandaşlar. Seredin, dinleň, görüň, oýlanyň, pikirleniň we özüňize gerek netijeni çykaryň. Bolýar onu şu ullukça sağa oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk dilek edýän. Saglyk da